Gepli Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň ähli elektrostansiýalarynda barlyk geçirmäge we gyýtky wagtda kemçilikleri düzeltmäge resmi tapşyryk berildi. Bu tapşyryk bir kenç bilen bilelikde Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan vitse-premier Diýadybay Amangeldiýewe berildi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä prezident Gurbanguly Berdimuhammedow vitse-premieri elektroenergiýa gullyklaryny gyş mövsümine taýýarlamak barada ençimedek tapşyryk berenligini emma ýanwar aýynda ençime ýagdaýlarda elektrik üçinçiliginde hem howpsuzlyk technikasynyň düzgünlerinde kemçiliklerin goý berilenligini 2 fevralda aýdypdyr. Azatlyk Radiosu güz gyş mövsümi başlanaly bäri ýurdun paýtagtynda we regionlarynda elektrik togunyň we ýyladyşyň üçinçiliginiň ýygyderlik keselenligi barada ençimegedek habar beripdi. Azatlyk Radiosu diňe soňky hepdeniň dowamında Daşoğuz vilayatynyň azyndan bir näçe etrafynda elektrik togunyň keselenligini habar berdi. Hususan da Daşoğuzda ýanwaryň soňky günlerinde howa aýazly bolup gecelerine 20 gradusa düşen wagtynda elektrik togu kesilip durdy. Şunyň bilen bir wagtda mekdeplerde okuw ýatyryldy, hojalyk mallary gyryldy. Howanyň sowamagy bilen onsuz hem kadaly işlemeýän gaz we elektrik üçinçiligi gatyp etildi. Soňky 3 güniň dowamında elektrik togu iň azyndan 20 gezek dagy kesilendir. Adamlar indi öýlerinde odun ýakyp ýylanjak bolýarlar diýip Daşoğuz vilayatynyň Buldumsaz etrawynyň ýaşaýjysy 31 ýanwarda gurrun berdi. Daşoğuzly ýaşaýjylaryň ýene biri şol güniň özünde Göregli etrawynda akşam saat 20-den 23-e çenli elektrik togunyň üçinçiliginiň doly kesilenligini habar berdi. Elektrik togu etraf merkezinde hem ýok, şäheriň hiç ýerinde ışık ýanmaýar. Ýürüýti köçeleri aýlanyp gördüm, svetoforlar işlemeýär diýip Göregli etrawynyň ýaşaýjysy aýtdy. Emma ýurdun häkimetleri we habar beriş serişdeleri elektrik togunyň kesilmegi we munyň bilen baglylykda ýylatyň sowuk howada duçar bolan kynçylyklary barada habar bermediler. Resmi maglumatlarda vitse-premier Diýadybay Amangeldiýew we ähli kemçilikleri barlamak we düzeltmek tapşyrygy bilen bilelikde bir kenjiň hemde soňky duýduruşyň berilenligi bellendi. Emma berilen bu kenjiň Daşoğuzdaky ýagdaý bilen baglydygy göne aýdylmady. Şeýle-de energiýa resurslaryna baý Türkmenistanyň paýtagtynda we vilayatlarynda soňky aýlarda ýaşaýyş saýlaryň gaz we ýyladyş üçinçiliginiň hem ençimegedek kesilenligi habar berilipdi. Dekabrda Aşgabatyň merkezi etraplarynda ýaşaýyş saýlar uzak wagtlap ýyladyşsyz galypdy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Daşoğuzun merkezi şäherini we käbir etraplaryň mekdeplerini okuwçylaryň el telefonlaryna pornografiýa mazmunly video suratlaryň bardygy ýa ýokdugy barlanyp başlandy. Mundan başga, gyz okuwçylar ginekologiýa barlygynyň geçirip başlandylar. Geçen hepdeden bäri ýurdun Demirgazyk welaýatyna yerli bilim, milli howpsuzlyk gullugy, polisi işgärleri, şeýle-de ginekologiýa lukmanlary öňünden duýduruş bermezden sapak wagty ýokary klas okuwçylarynyň mobil telefonlaryny ýygnap, olaryň multimedia faýllaryny barlap başladylar. Azatlyk Radiosynyň yerli çeşmeleri bu reýt barlyklaryň welaýat häkiminiň bilim we medeniýet boýunça ornwasarynyň görkezmesi bilen geçirilýänligini aýdýarlar. Barlygçylar duýdansız gelip, senne ýok, menne ýok, ählimiziň mobil telefonlarymyzy ýygnap aldylar. Şol pursat sebäplerini düşündirmediler. Emma soňundan telefonlarymyzda pornografiýa, mazmunly faýtlaryň gözlenenligini bilip galdyk. Klasyň ähli okuwçylarynyň diýeni şol faýllar tapyldy diýip Gurban Sultan Eje adyndaky etrawyň mekdepleriniň biriniň okuwçysy Azatlyk Radiosynyň habarçysyna aýtdy. Mundan soňra pornografiýa saýlary tapylan okuwçylaryň mobil telefonlary ellerinden alınıp, olaryň enatalary bilen düşündiriş işleri geçirildi. Dädemi çağırdylar. Bu ýagdaý ýene gaýtalansa, maňa garşy jinaýat işiniň açyljakdygyny, özüniň aýalmajakdygyny aýdyp gorkuzyp durlar diýip ýokarda agdalan okuwçy gurrun berdi. Mobil telefonlardaky maglumatlar bilen birlikde gyz okuwçylary ginekologiýa barlygynyň geçirip, olaryň päkligi hem barlanypdyr.
Barlyklaryň arasynda ginekologiýalyk manlar hem bardy. Ýokary klas gyýzlary hatara durdup, mekdebiň medisina punktyny barlyk geçirdiler. Päkligi bolmadyk gyýzlaryň hem ejilerini çagyryp, köpçüligiň öňünde masgara edip, gyýzlarynyň terbiýesini seretmegi tapşyrdylar. Bu barlyklardan soň mektep direktoryny hem wezipesinden aýyrdylar diýip, Gurban Sultan eji etrafynda ýaşaýan mektep okuwçysy gurrun berdi. Daşowyň yerli resmileri bu barlyklaryň maksatlary bu sebäpler barada Azatlyk radiosyny nähilidir bir düşündürüş bermekden saklandylar. Emma atlandyrylmalygyny soran bir polis işgäriniň sözüne görä, soňky döwürlerde okuwçy gyzlaryň arasynda çen sewdasy bilen meşgullanmak ýaly ýagdaýlar artypdyr. Ýokurdaky barlyklaram şu ýagdaýlar bilen görüşmegiň bir çäresi hökmünde amala aşyrylypdyr. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary häzir daşowyň beýleki etraplaryna da duýdansyz reýt barlyklaryň geçirilýändigini, mektep direktorlarynyň howsala galyp, okuwçylaryň mobil telefonlaryny öýünde goýup gelmeklerini tapşyrýandygyny gurrun berdiler. Gal berse-de bu soňky özgörüşlükler media bir gözegçilik edýän Türkmenistanyň telewizionyada pornografik, şeýle-de yaramaz endikleri höwüslendirýän maglumatlary efire bermegi gadagan edýän kanuny kabul etmeginiň ýa-ýanyna gawat geldi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizde başlaýarys. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmen mediasyna prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň öz ogly Serdar bilen atda aýlanyp, gezelenjiň dowamyna ýurtda ýokary netijeli sporty östürmegiň ugurlaryny maslahat edendigi barada ýürüýte reportaj görkezildi. Serdar Berdimuhammedow Türkmen mediasyna ozolam wagtyl peýda bolýady. Emma bu atly gezelenç bilen baglanyşykly taýýarlygynyň reportajda uzalkylardan tapatlykda gözüýlen aýrytynlyklar bar. Büdü Serdar Berdimuhammedowyň mejlisiň deputaty, Türkmenistanyň Söwüş Sunugaty Milli Federasiýasynyň ýolbaşçysy diýen derejeler bilen birlikde ilkinji gezek döwlet başçymyzyň ogly diýip tanışdyrylmagydyr. Serdar Berdimuhammedow 2016-njy ýylyň aýagynda Türkmenistanyň syýasy durmuşyna gatnaşyp başlady. Ol 2016-njy ýylyň noýabrynda Ahal welaýatynyň 24-nji Duşok saýlaw okrugynyň deputat saýlanyp, geçen ýylyň martynda bolsa Türkmenistanyň mejlisiniň Kada kanunçylyk baradaky komitetiniň başlyklygyna saýlandy. Serdar geçen ýylyň tomuz aýlaryny ýurduň daşar siýasatyna has aktiv rol oýnap başlady. Hususan Russiýanyň ýokary derejeli resmileri bilen bir näçe gezek gepleşikleri alyp bardy. Adatçy diňe prezidentiň sapary barada maglumat berýän Türkmen mediasyna bu ýokary derejeli döwletary duşuklar hakda aýratyn reportajlar hem taýýarlandy. Geçen ýylyň aýagynda Serdar Berdimuhammedow öz atasy Melikguly Berdimuhammedow adyndaky medal hem gowşurylypdy. Bu medal ýurduň harby we kanun goraýjy idaralarynyň ýolbaşçylaryna berilýär. Şeýle-de Serdar Munnonyň Türkmenistanyň at gazanyň tälimçisi diýen hormatly at hem dakylypdy. Mundan başga Serdar kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň misalyna dürli deskalaryň açylyş dawaralaryna hem gatnaşyp başlady. Türkmenistanyň prezidentiniň oglunyň 27-nji dekabrda KK etrawynyň Duşok gowasyndaky saglyk merkeziniň açylyş dawarasyna gatnaşanlygy bilen baglylykda Ahal welaýatyna prezidentiň saparynyň öňü sirasyndaky ýaly uly taýýarlyklaryň görülendigine hem üns çekilýär. Gal berse-de prezidentiň oglunyň deputatlyga saýlanmazdan ozal, onuň eýelýän döwlet wezipeleri barada asla-da maglumat ýokdy. Emma şol pursat onuň Daşary işler ministrligine bölüm müdiri, ýagny halkara habar serişdeler bilen ara gatnaşyk departamentiniň ýolbaşçysy bolup işlänligi tasdik edildi.
garaşsız çeşmeler Serdar Berdimuhammedowyň ozal Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Nevit gaz serişdelerini dolandyrmak we peýdalanmak agentliginiň ýolbaşçylarynyň bir bolanyny emma 2010-njy ýylda bir edara ýapylandan soň Daşary işler ministrligine täze wezipä bellenenligi habar berildi. Şol bir wagtda Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýazarlayan ekspertler häzirki ýagdaýlardan çen tutulsa, onu Berdimuhammedowyň ogly Serdary miras düşer hökmüne garalýanlygyny aýtsa boljakdygyny belleýärler. Gali berse-de Serdaryň ýekşenbe güni kakasy Gurbanguly Berdimuhammedow bilen gezelenişde atlanan atynyň ady mirasdyr. Hormatly radio dinleýijileri, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sahra. Türkmenistanda benzinin bahasynyň ýokarlanmagynyň fonunda hususy eýçilikdäki transport serişdeleriniň etin we plastik gaplary gaplanan suwun bahasy gymmatlady. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä 2 fevraldan başlap paýtagtdaky hususy taksiler öz narhlaryny tas 2 hisse ýokarlandyrdylar. Aşgabatdaky hususy eýçilikdäki taksiler intertaralygçym bolsun, olary bilen 5 manat narhydyr, şolary diýer arar kubirrak bolsa 7 manat, 8 manat, 10 manat diýip öz kesitler narhyna diýerler. Dip Aşgabatda ýaşaýan synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Azatlygyň yerli çeşmeler bilen telefon arkaly söhbetdeş bolan käbir Balkanly ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, bu gymmatlama Balkan welaýatynda hem duýulýar. Balkanawatda hususy taksiler arkaly şäheriň islenlik ýerine gitjek bolsaň adam başyna gündüzüne 1 manat, geceesine 2 manat tölemelidir. Bu narh tas 100% gymmatlady. Inni her bir adam gündüzüne 2 manat, geceesine de 3 manat tölemeli bolýar. Hususy taksilerde Türkmenbaşynyň halkara aeroportundan şäheriň merkezine gaýtmak üçin her adam öň 5 manat töleýän bolsa, inni bu tölew 8 manata ýetdi. Dip adynyň efirde agdalmadygyny soran Balkanly ýaşaýjy gurrun berdi. Galy berse-de Aşgabatly ýazyjy Bugaýew bu gymmatlamanyň diňe şäher içinde kirýän hususy taksileriň narhynda däl. Eýse vilayetlerden Aşgabada ýolawçy gatnatýan taksilerde hem göze iýlendigine ünsü çekýär. Balkanawatdan Nevitdadan Aşgabada gaýdan hususy taksiler fevral aýynyň başyna çeldi, her ýolawçydan 60 manat alýardylar. Şimdi şonuň tohurlara da çykanlygyny ýolawçylar gurrun berýärler. Dip Bugaýew belledi. Bu gymmatlama Hayat, Akyol, Arçalyk ýaly firmalar tarapyndan öndürilýän we ýaşaýjylaryň öýlerine getirilip berilýän gazlandyrylmadyk agyz suwunda hem göze iýilýär. Bu firmalar 1 fevral çenli özleriniň plastik gaplary gaplanan 20 litrlik agyz suwuny 60 manatdan satan bolsa, şondan soň 8 manada barabar etdiler. Mundan başga Aşgabatyň Gündöňür bazarynaky gassaphanada ýaşaýjylar mal öldürüp, onu ölçedip alanda etin her 1 kilogramy üçin 20 manat töleýärdiler. Indi bu narh hem 22-23 manada ýetdi. Bu gymmatlamalar we munyň ilata ýetiren täsirleri barada häzirlikçe Türkmen häkimetleri we media serişdeler tarapyndan ilat köpçüligine maglumat ýa-da düşündiriş berilmeýär. Hususy taksi eýeleri we işewirler bolsa, bu gymmatlamalaryň sebäplerini ýurtda benziniň bahasynyň ýokarlanmagy bilen düşündirýärler. Ýatlap geçdik 1 fevralda Türkmenistanda benziniň bahasy gymmatlap, odal 1 manatdan satylan A95 markaly ýanygyjyň 1 litriniň bahasy 1,5 manada. Öň 94 teňeden satylan A92 markaly benziniň 1 litriniň bahasy bolsa 1 manat 35 teňe ýokarlandyryldy. Türkmenistanda benziniň bahasynyň 50% gymmatladylmagynyň fonunda dollaryň resmi kursu 3 manat 50 teňe möçberinde saklanyp galýan mahaly
onun Qarabağdardaky narhynyň barha ýokarlanmagy hem dowam edýär. Şuň ýagny 5 fevralda Aşgabatda dollaryň Qarabağdardaky söwdegerleri 1 Amerikan dollaryny 12 manat 20 teňeden satyn alyp 12 manat 60 teňe we 12 manat 80 teňe aralygynda satýarlar. Azatlygyň Daşow vilayatynyň şeşmeleri bolsa Qarabağdarda dollaryň türkmen manatyna görä hümmetiniň barha ýokarlanýandygyny aýdyp 1 Amerikan dollarynyň bahasynyň 13 manata ýetendigini belleýärler. Türkmenistan'ın alternativ habarlar neşri özünün Lewapdaky çeşmesine salgylanyp 4 fevralda bu vilayetdaky Qarabağdar söwdegerleriniň 1 Amerikan dollaryny 12 manat 60 teňeden satyn alandygyny, ýöne dollaryň ýoklugy sebäpli onu satyga çykarmandyklaryny habar berdi. Sözümizin ahirine bellesek ýokarky ýagdaýlar Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolan we iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan we ozalmut berilen hyzmatlaryň ýatyrlany, aýlyklaryň köplenç öz wagtynda berilmeýän, bankomatlarda nagd puluň ýetmezçilik edýän, işärleriň köpçülikleýin işden boşadylýan we ýurtda un, şeker ýaly käbir ady garytlarynyň gyçylygynyň dowam edýän döwründe bolup geçýär. Gepler Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylyk gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. 2018-nji ýyla geçip ýanwar aýynyň başyndan ozalky 3 manat 40 teňe bolan ahal ýagy döwlete degişli dukanlarda 4 manat 40 teňeden satylyp başlanypdy. Emma fevral aýynyň başyndan ahal ýagy ýene-de 3 manat 40 teňeden döwlete degişli dukanlarda peýda boldy diýip Aşgabatly ýaşaýjy Mehriban daýda aýdýar. Ahal ýagynyň ardan wagtdan satyga çykarylmagy elbetde Aşgabatly ýaşaýjylary begendirendigini aýdyp, köp çagaly güzerany kyn hojalyklar üçin 1 litr ýagyň bahasynyň 1 manat bäri gaýtmagy uly kömek bolýar diýip ol dowam edýär. Emma ozal ölçegi 1 litrlik 3 manat 40 teňe bahasy bolan ahal ýagynyň şeýle geçip 1 manat gymmatlamanyň sebäpleriniň özlerine düşnüksiz bolup galýandygyna ol ünsü çekýär. Döwletiň öndürýän önüminiň keskitli bir bahasy bolmazmy? Hemişeler 10 ýyllyklaryň dowamynda hem harytlaryň keskitli bahasy ütkemezdi. Indi bolsa isläler ne diýip oterler? Isleseler bahalary ýokarlandyrýarlar, isleseler arzaladýarlar. Bu zatlara has ýokarrakdan gödäwçilik edilmeýän bolmaly diýip Mehriban daýda aýdýar. Aşgabatyň döwlete degişli adyk dukanlarynda islendik adyk önümleriniň bahasynyň üýtgäp durýandygyny ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Hususiýetçilige degişli önümleriň bahalarynyň üýtgäp durmagy, olaryň gününden gymmatlamagy dollaryň Qarabağdardaky narhy bilen bagly diýiller. Emma döwlete degişli dukanlardaky harytlaryň gymmatlamanyň sebäpleri hem dollaryň Qarabağdar bilen baglymykan? Döwlete degişli dukanlara gelen harytlary döwlet dollaryň Qarabağdaryndaky narhy bilen keskitlýärmiken diýip bu zatlardan baş çykaryp bolar ýaly bolmandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Türkmenistanda öndürilen adyk önümleriniň hiyininiň hem peseländigini ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Türkmenistanda öndürilen ýokary hiyinli gaýnatylan bereketli adlandyrylan kalwaza önümini iýjek bolsaň, ol edil kagyz çeýnänýäli, tagamsyz hem gaty diýip ýaşaýjylar nähili önüm satyn alanyňda onuň hiyininiň gowy çykjakdygyny öňünden bilip bolmaýandygyny aýdyp diýenýärler. Däherdeniň guş toplumynda öndürilen towuk etleriniň hem alyjysy az bolan üçin ol towuk etleriniň dukanlarda uzak wagtlap geçmän durýarlygy sebäpli hiyininiň peseländigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Käte bir gyssanyp ýa-da edip dukanlardan guş toplumynda öndürilen towuk etini satyn alaýsaň, ol köplenç könelen bolup çykýar. Dukanlaryň sowadyjysynda doň görnüşinde duran wagty onuň hiyini tanap bolmaýar. Satyn alyp öýe getirip doňuny çedip pişirmekçi bolanyňda onuň süňkleriniň garalyp gidendigini hem görse bolýar diýip öý wekilleri aýdýarlar. Alyjyny gynandyrýan iň esasy zat bolsa bu zatlara gödäwçiligiň ýoklugy. Sanepit stansiýalar tarapyndan hiç bir gödäwçilik ýok bolmagy çemeli. Ýoksa bolsa o ýyldan o ýyla hili pes önümleriň sany artmady diýip ýaşaýjylar nagtýarlar. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündelik bilen men Şamerdan Olumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynyň 5 etrafynda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk barýar. Hoja Sebspoş etrafynyň Garaşeýhi adly sebtiniň jeňçilerden izine gaýdyp alynandygyny resmiler ma'lum edýär.
Awgan güýçleriniň hawa darbasynda 30 golay jeňçi helak bolupdyr. Awgan armiýasynyň 209 Şahin atly harby diwiziýasynyň matbuat wekili Muhammed Hanip Rizai Faryab vilayatynda jeňçileriň bir harby merkezine hawa darbasynyň urulandygyny aýtdy. Onuň netijesinde jeňçileriň 5 komandiriniň öldürilendigini Rizai bellidi. Kötakala atly sebepden jeňçiler goýulyp çykarylypdyr. Şibagtu atly sebeptem jeňçilerden arasalandy. Garaşaýhy atly ýerdenem jeňçiler ide çekilmäge mejbur boldy. Çaknaşykda onlarca jeňçi öldü. Awgan güýçlerine ziyan yetmedi diýip Rizai aýdýar. Karargah düşman tasbit şud. Farmanda Şerif ve Ecmal kuşta şudan. Mulla Yar Muhammed bismillah. Faryab vilayatynda şa ýollarada jeňçiler wähem salýar. Jeňçiler elektrik geçirjisine hem izgiderli zeperetirýar. Vilayatyň Hoja Seviz Poş atly etrabynyň hakimi Abdulsalam Nezhatyň Azatlyk radiosyna aýdýşyça jeňçiler ýollara we ýollagçylara hopawandyrýar. Jeňçileriň arasynda daşary ýurtly militarlaram bar. Halk gorkuda ýaşaýar. Jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmegi gözüňde tutýar. Uruş bolanda elektrik tugum kesilýär diýip hakim aýtdy. Haraka qadi bor, kumardymdy korkuşy bo. Şu mantyqalany amaliyat kılmakdyr. Hoja kuşrygam kegen Özbekistanyam bo. Derjiriyony şu zadyxur, basa qata bolady. Bulat Faryabga Faryab vilayatynyň vilayat geňeşiniň agzasy deputat Ak Muhammed Nurynyň aýdyşyna garanda Hoja Seviz Poş we Şerintegap atly etraplara jeňçiler hüjum edipdir. Ýöne jeňçileriň hüjumy ýygyna serpikdirilipdir. Iki etrabyň merkezi sinmakdan gotaryldy diýip deputat aýdýar. Vilayat Faryabyň Hoja Seviz Poş diýen etraf hakimliginiň özüne we komandanlygyna yaragly hemlany ediben başlady bular düýün bazlygyda düşmän arka serpikdi. Hoja Seviz Poş uluswallaryň şu sukut bolması ihtimali bir näse köşeşdi-de. Şirintegab we Hoja Seviz Poş ikisi hem muhalifin döwletiň şuňa hemle etseler o. Faryab vilayatynyň ýerli geňeşiniň böleki bir agzasy deputat Seyit Abdulbaqy Haşimi Türkmenowgan serhedinde de jeňçileriň hereket edýändigini bildirdi. Islam döwleti atly toparyň militallarynyň serhet ýakada bardygyny deputat habar berdi. Jeňçileriň umumy gatnaw ýoly esasen Türkmenowgan serhediniň Awganistan tarapydyr diýip deputat Seyit Abdulbaqy Haşimi aýdýar. DAEŞ'e koşulgan güçleri var. DAEŞ'i Türkmen-Afgan çevresi uşelerden şulany bazı tacizatı var, harekatı var. Şu raptamat ýolları serhaddan. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnüligi gepleşigimizi geçirip gutarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.